Mana dostlar, Özbegistan müşterek bazara barýarsa. Hatyra wideo. Mana Özbegistan köprüniň üsti. Mana dostlar o nämä geldik. Özbekistanda näme bazar? Müşterek bazara geldik. Otala gelip duşup bilen otal tutjak bolup akşam şu ýerde galmakçy. Huda halasa. Sizlerem bir şäher gedelim, hona diýdik. Assalamu alaykum hormatly dostlar. Mana Özbegistandaky müşterek bazara geldik. İlk başda tutan odamyzy görkezeyim. Mana bu mana bir dolap iň başlama asmaly. Ee, bolanmasa alan zatlarymyz müşterek bazardan. Bolanmasa mana bir alan zadymyz. Ee, bu Cemal Uşanka, Nurmehmet Çakınka, bulam meňki. Bolanmasa hammamy, mana içi lüks görün. Hemme zatlarymyz jaýys. Ee, soň mana 4 kişilik ýatak. Bundan ýatjak, bunda Jumagly. Onda da bir kişimiz bar. Böyle her kim gezmäne gelse bu müşterek bazara, Özbekistana mana kelimeler çalan, ot ýanja goltuk otaklaryň işleri Wi-Fi mugt. Ee, habardar edin diýdim. Biraz gynýar, her kim gelse ertir bir bilenden gelmesi gerek, bir bilenden. Saat 8 beje şu töwereklerde gelmese bolmaýar. Mana dostlar görşüňiz ýaly mana otaklaryň içinde Jumagul bilen neme gitdi, men hammam etdim şu bilen. Ee, Nurmehmet'im gitti. Oğlum däkdere gitjek diýdiler, gezmäne gitjek diýdiler, gitdiler. Men hammam edeceğim. Benim otaklar içinde sizlere görkezdim. Olar gelen soň bir inşallah oturup bir videoları dolarız. Nesip bolsa görkezer daşardan dolar. Dadardan ekeni maksat bu 54 dalar mana şu 4 kişilik otak 60 dalar diýin. 4 kişi bolan bilen her kişä 20 dalardan ýetjek. Bu 24 sagady. Ana aýalyň aşamda gelseňem bolup duran eken. 4 sany köpek bolsa ýa gelseňem ertir gelmeli ýa akşam ýatyp ertir namaz gelip çykmaly ekeni. Keýp berjek. Assalamu alaykum dostlar mana Özbekistan bazaryň içinde bizler şu bilen otaldan mana şu otaldan otag aldyk içini gördük ýaňam içine görkezdim mana bu daşy ýawa çekere geldik şu ýerde mana Özbekistanyň hemmesiniň içinde aýlanyp ýörse çeker edip awa bazaryň içinde müşterek bazar bar ha Özbekistanyň müşterek bazary tört otaga hem bir otaga tört adam jaý bolýar eken tört sany gulpa adam bolýar gelseň çeker etseň gelseň aýlansaň zadardan keşbiň açyljak awa biraz zähmetli pasport bolmasa alan ýok içeri mana Özbekistan bazaryň içinde parkyň içinde aýlanyp ýön ýeke ýeke hem diwarlar tapam ýok häli Hem diwarlary tapsam, inşallah bir oturyp bir kyssa etmeli. Hawa, päkize inaý jaý gelseňiz bir keşmiz açylar, gödekler. Ha bir her gaýsaňyz 100 dollara gaýsaňyz näme alsaňyz bolar. Mana dostlar, gije gije. Özbegistandaky müşterek bazaryň içi gije hawa. Her kim her ýola gidip gelip durlar. Mana bu mata göre bolsa täze blok gurşaljak bolýan bu tarapda bloklar gurşalypdyr. Hawa. Ee, bolýan otulmada garşy bar ýanynda maýda maýda aýlanyp aýlanyp irikdim. Hawa, 4 blok bar eken. Her blogyň içinde her zatlar satylyp dur, arzan arzan. Hawa, däkdere gelseň boljak eken böyle. Pakistan gidenden şöyle gelmeli. Däkdere gelseň hemme ökde däkdeler getirip dur şöyle. Hawa, Özbekistan içindäki raýatlaram gelýär eken. Şepanaşyna dolup ýörmäň diýdim, ýagşy gelmez diýdim. Bolmasa görkezjekdim özbekleriň özleri hem oty. Siz näme üçin böre geldiňiz? Öz aňyrda Özbekistan içinde has ýagşydan böre gelenden diýsem, hemme däkderler şöyle gaýtdy diýdi. Ana şuny däkdere geljege bolýar ekeni. Şu däkder pul bolanmasa wiza puly ýok, pasportyň bolsa boldy. Her kim däkdere gelse, ana şöyle gelse boljak dostlar. Salam aleyküm. O dostlar, mana indi bolsa Özbekistan bazardan maýda maýda otuldyram çykdyk. Gidip barýas Mazar Şerif garşy. Hawa. Müşterek bazarda mana ertiriň ir bilen hiç kim ýok häli. Indi ir bilenden Mazar Şerif baraly diýip. Hawa, ýola çykdyk dostlar. Bolýan otelymyzdan mana gaýtdyk bäri garşy mana bu bolan otelymyz. Hawa. Bular maýda-maýda Huda halasa Mazar Şerif. Ondan soň meýdan howaýy Istanbul jana barýas inşallah. Nähili gördüňiz bazary? Ana Özbekistan bazar şu. Şu däkdere geljek adam ha bolýar ekeni. Däkder arzan. Hem mana wiza ýok, şonsa ýagşy pasportyň bolsa boldy. Mana bularyň çykyş maýda maýda bazaryň pes ýere garşy gitgen ýerimiz. Mana bu gapdalar bazarlar bile ýapyk häli. Hiç kim gelmäpdir hem açylmapdyr hem. Maýda maýda gitýär dostlar.